Salam qadırlı ildeşler, Diri Sözler adlı gepleşigimize hoş geldiniz. Yine de men Hudayın padşalığı baradaki gürrüngümü devam ettiren bugünkü programımızda men sizin bilen Mattanın hoş haber 25. babtan 14-30. ayetlerden okuyacak. Bu yerde 3 hizmetkar hakkındaki tımsal yazılan. Bu tımsalın üstü bilen yine de biz Hudayın padşalığının nekildiğini, Hudayın padşalığının bu dünyadaki padşalıklardan näme tapawdynyň barlygyny, näme meňzeşliginiň barlygyny, umuman aýdan wagtymyzda Hudayın padşalygy baradaky giňişleýin öwrenmegimizi dowam etdirýäris. Bilşiňiz ýaly, gadyrly doganlar, men Hudayın padşalygyny diňe İsa Mesihiň ağzından çıkan sözler, onun misallary we tımsallary bilen size açıklamak isleýän. Şeýle etsek biz has doğru bir bilgiye eýe bolarys. Doğru bir bilime eýe bolarys. Çünki İsa'dan başka Hudayın padşalygyny bize açıktan açık şeýle ýakyn, bize düşünükli ýagdaýda hiç kim tanıdıp bilmez. Sebäbi İsa Hudayın padşalygyndan çıkıp yere geldi. İnsan keşbine girip aramızda yaşadı ve bizim günahlarımızı öz üstüne alıp öldü. 3. günü direldi. Direlenden soň diriligine Hudaý onu yine de öz yanına aldı. Dünyanın sonunda yine de gelip özüne iman edenleri yanı bilen alıp gitçegine vada berýän İsa bize yerde yaşan döwründe Hudaýyň padşalygy baradaky taglimaty goýup gitdi. Onun bize bu taglimatlary bilen biz Hudaýyň padşalygyna iman getirdik ve Hudaýyň padşalygynyň nämedigine aňymyz bilen, yüregimiz bilen düşünüp bilýäs. Gelin häzir bu tımsaly bilelikde okalyň. Göğün şalygy şunun ýalydyr. Bir adam uzak yola gitmekçi bolup, hizmetkarlaryny ýanyna çağırıp, mal mülkünü olara tawşyrýar. Bu adam olaryň hersine başardygyna laýyk birine 5, beýleksine 2, başka birine 1 çuval altın kümüş berip yola rawana bolýar. 5 çuval alan gidip bu pul bilen söwda etmege girişip yine 5 çuval pul gazanýar. 2 çuval alan da şonuň ýaly edip yine de 2 çuval pul gazanýar. 1 çuval alan bolsa gidip çukur gazýar da hojaýynyň beren puluny gömüp gizleýär. Köp wagtdan soň bu hizmetkarlaryň hojaýyny gelip olardan hasabat soraýar. 5 çuval alan hizmetkar gelip önkü pulun üstüne yine 5 çuval getirýär. Ol hojaýyn, sen maňa 5 çuval altın kümüş ynanypdyň. Ine men ondan yine 5 çuval gazandım diýär. Hojaýyn ona berekella ýagşy hem sadyk hizmetkar. Sen kiçijik işde sadyk bolanyň üçin indi beýik işlere sana ynanaryn. Gel, hojaýynyň şadlygyna şärik bol diýär. 2 çuval alan hem gelip hojaýyn, sen maňa 2 çuval altın kümüş beripdiň. Ine men ondan yine 2 çuval gazandım diýär. Hojaýyny ona berekella ýagşy we sadyk hizmetkar. Sen kiçijik işde sadyklygyny görkezdiň. Indi men sana beýik işleriň başyna geçirerin. Gel hojaýynyň şadlygyna şärik bol diýär. 1 çuval alan hem gelip hojaýyn, men senin gaty öz diýenli adamdygyny bilýärdim. Sen ekmedik yerinde oryarsın, sepmedik yerinde yığnayarsın. Şonun üçün men korktum. Gidip beren 1 çuval puluňy yere gömüp gizledim. Ine puluňy al diýär. Hojaýyn ona şeýle diýär. Ey erwet hem ýalta hizmetkar, sen meniň ekmedik yerimde oryandygymy, sepmedik yerimde yığnayandygymy bilýärmidiň? Onda pulumy işewirlere bermeli ekeninde. Men hem gelip onu peýdasy bilen alardım. Indi ona beren 1 çuvalymy alyň da 10 çuvalla beriň. Kimde bar olsa ona yine berler, ondaky bol olar. Emma kimde yok olsa onun elindäki hem alınar. Peýdasız hizmetkary daşary garankylyga taşlaň, ol ýerde agy we diş gyjama bolar. Ine gökleriň padşalygy bu tımsalyň üstü bilen bize ayan edilýär. Gelin bu tımsaly jikmejik bilelikde öwreneliň.
Bu tumsalı okan vaxtımda men Hudaýyň padşalygynyň bu yer ýüzündäki bar olan padşalyklara biraz meňzeşligini de görýärin. Meňzeşlik nämede? Meňzeşlik doganlar şunda. Her bir adam yer ýüzünde haýsy döwlete, haýsy ýurda, haýsy padşalyga degişli bolsa, onun elinde haýsy ýurdun pasportu ýa-da kimligi bar bolsa, onda ol adam şol ýurda degişli, şol ýurdun, şol padşalygyň raýaty. Ol şol degişli bolan ýurdunyň padşalygynyň kada kanunlaryny yerine dolu yetirmeli ve padşah hormat goýmaly ve şol ýurtdaky bütün düzgünlere boyun bolmaly bolýar. Şeýle de ol şol ýaşayan ýurdundaky padşalyga peýda getirýän bir raýat bolmaly. Nämeler bilen peýda getirýär? Ol ilki bilen doganlar ol ýurtda ýaşaýar. Salgyt bolsa salgyty, hormat bolsa hormaty, ýene de näme bergisi bar bolsa hökümetiň öňünde, döwletiň öňünde, padşanyň öňünde, halkyň öňünde, jemgyýetiň öňünde ol öz ornunda işläp halkyna, watanyna hyzmat etmeli, watany gowramaly, watanyň öňündäki borçlary gaty uludur. Muny etmedik raýat onda öz watanyna dönüklik eden bolýar, öz watanyny söýmeýän bolýar. Umuman aýdan wagtynda ol raýatdan watan üçin hiç bir peýda bolmaýar. Ýurdunyň, watanynyň ösüşi üçin, onuň has beýik yerlere çenle götürülmek üçin, ykdysadyýaty üçin, ähli zady üçin umuman aýdan wagtda bir peýdasy deýmeli. Peýdasy deýmedik adam, ýalty adam, ol bu ýurtda ýaxşy bir raýat bolmaýa, ondan peýda bolmaz hiç kime. Öz üçin de peýda bolmaz, ýurt üçin de, padşa üçin de peýda bolmaz. Bu tumsaldaky misallar da şundadır. Göğün şalygy da bu yerdäki padşalyklara meňzeýän ýeri şunda. Her bir İsa Mesih'e iman eden adam Hudaýyň çagasy bolýar. O şol bir wagtyň özünde ol gökdäki Hudaýyň padşalygynyň raýaty bolýar. Miras düşeri bolýar, gökdäki padşalyga degişli adam bolýar. Çünki Hudaýyň ruhu onun içinde ýaşap başlaýar. Ol ebedi ýaşaýyşa eýe bolan bir adam, Hudaýyň perzendi bolan adyny alan adam. Beýle adam yerdäki ýaşaýan döwründe geljekki Hudaýyň padşalygyna peýdasy deýmäge başlamalydyr. Näme zatlarda peýdasy deýýär? Seredin bu tumsalyň üstünde näme diýär? Hudaýyň padşaly şonun ýalda bir adam uzak yolla gitmekçi bolup öz hyzmatkerlerini ýanyna çağırıp olara mal mülküni olara tawşyrýar, ynanýar. Ol näme diýär? Bar puluny o her birinin başardygyna göre, hünärine göre, başardygyna göre birine 5 çuval altın kümüş pul berýär, beýlekisine 2 çuval altın kümüş pul berýär, ýene birine 1 çuval altın kümüş berýär. Ve öz uzak yola gidýär. Köp wagt geçenden soň ýanky hojaýyn izine dolanyp gelýär. Dünýäniň soňunda Hudaý gelýär izine dolanyp ve ýanky hyzmatkerler ýanyna çağırıp hasabat soramaga başlaýar. Ýanky 5 çuval altın kümüş alan hyzmatker bu padşalyk üçin ýanky hojaýyn üçin peýda getirjek hyzmatker 5 çuval altın kümüşten onu işledip ol puldan yine 5 çuval altın kümüş kazanıp 10 çuval altın kümüş getirip hojaýynyň ayaklarının astyna goýýar. Ine hojaýyn, senin maňa beren pulun, men onu işledip yine onun üstüne yine şunça pul kazandım diýär. Bu da seninki hojaýyn, çünkü pul seninkidi, kazancam seninki, peýdasy da seninki. Hojaýyn muny görýär-de hyzmatkäriň ýüreginde nähili hojaýyna bolan söýgü bar. Hojaýynyň padşalygynyň nähili derejede ösmek üçin goşant goşupdyr, nähili der döküp hyzmat edipdir we oňa diýär: "Berekella, sadyk we ýagşy hyzmatkär.
Sen az zatda bana inamdar oldun. Indi men sana köp zatları da inanıp bilýän. Çünkü sen özüňiň padşaga ve padşalyga bolan wepadarlygyny bunu etmek bilen görkezdin. 2 çuval alan hyzmatkärde yine de 2 çuval altın kümüşi hocanyň ayaklarının astyna getirip ine senin beren pulun bu, menin bunun üstüne yine şunça pul işläp gazandım diye. O da hocanyň yüregine begendirýär. Hojaýyn ona da berekella sadyk wepaly hyzmatkär. Sen az zatda wepaly boldun. Indi men sana köp zady inanyp bilýän. Gel hojaýynyň şatlygyna şärik bol diýär. Emma üçüncü hyzmatkär, bir çuval altın kümüş alan hyzmatkär bir hili olara meňzemeýän bir adam bolýar, hyzmatkär bolýar. Ol näme diýär? Yankı alan bir çuval altın kümüşünü alıp gidiye de gömüye yere. Sarp etmeye, yoklamaya ya başka bir zatlara sovurmaya, ertip onu yere gömüye. Hocaýyn hasabat sorama gelen wagtynda sen bana bir çuval berdin mi? İneme sana bir çuval puluňy iziňe gaýtaryp berýän. İzinden aýdýan sözleri meni has gynandyrýan sözü. Seredin ol näme diýär? Bir çuval alan gelip hocaýyn, men senin gaty öz diýenli adamdygyny bilýärdim. Seni ekmedik ýeriňde orýarsyň, sepmedik ýeriňden ýygnaýarsın. Şonuň üçin men gorkdum. Gidip beren bir çuval puluňy yere gömüp gizledim. Ine puluňy al diýär. Hojaýyn oňa şeýle diýär. Erwet hem ýalta hyzmatkär. Eger sen meniň ekmedik ýerimde orýanymy, sepmedik ýerimde toplaýanymy bilýän olsaň, onda özüň pulu işletmensiň. Pul işledýäne berip peýdasy bilen maňa getirip bermezmidin diýär. Yankı hyzmatkär diňe ýaltalygynda däl. Doganlar. Ýaltalyk da var. Ol pulu işletmedi. Ol yankı hojaýynyň padşalygyna goşant goşmak islemedi. Onun bereketlenmegini islemedi. Yeni de pul kazanıp hojaýynyna peýdasy bilen hojaýyny begendirmek islemedi. Umuman aýdan wagtynda bunun sözlerinden netice çıkarsak onda ol hojaýyna bolan söýgüsü de yok. Hojaýyna näme diýdi? Senin erwet adamlygyň, senin nähili adamlygyny men bilýärin. Öz diýenli adamlygyny bilýärin. Ayıplamana başlaýar hojaýyny. Sen ekmedik ýeriňde orýarsyň. Nähili? Sen ekmedik ýeriňde orýarsyň, sepmedik ýeriňde de ýygnaýarsın. Şonuň üçin men gorkdum da diýär, puluňy gömüp sakladym. Bu adamyň hojaýyn bilen arasyndaky bir problemi bar. Hojaýyna bolan söýgü yok, oňa bolan hormat yok. Hojaýyn padşanyň padşalygynyň giňelmegini islemeýär. Onun deregine ol günäkärlemege, onu aýyplamaga başlaýar. Sen öz diýenli birisi diňi bilýärdim. Sen özüňe değişi däl zatlar alýarsın. Ekmedik ýeriňde orýarsın, sepmedik ýeriňde ýygnaýarsın. Men senden gorkdum, şonuň üçin puluňy işletmedim. Bu eden hereketleri bilen, ağzından çıkan sözleri bilen ol hojaýyny aýyplaýar, ol hojaýyna bolan wepalylygy ýoklugyny görkezýär, dostluklu yüreginin ýoklugyny görkezýär, söýgüsiniň ýoklugyny görkezýär. Umuman aýdan wagtynda padşalyk ve padşa üçin, padşalyk üçin hiç bir peýdasy degmeýän bir hyzmatkär. Hojaýynyň muňa gahary gelýär. Gahary gelýär de diýär. Bu peýdasız hyzmatkär. Seredin bu söze. Peýdasız hyzmatkär alyňda onu daşara atın. Ağı ve diş gıycama bolyan bir yere atın. Bu dövzaha atın bu. Peýdasız hyzmatkär. Çünkü bu padşalyga peýdasy yok. Padşa olan peýdasy yok. Hatta bu padşalyga düşman olan bir adam sebäbi ol padşany dogry däl zatlarda aýyplaýar.
Padşah ona näme yamanlyk etdi? Ona pul berdi mi? Berdi. Ol adamın belki içi, yürege, göğrüpçülükten dolu olandır. Sebäbi beýlekisilerine birine 5 çuval, beýlekisine 2 çuval berilenliğini gördü. Özüne 1 çuval berilenliği üçün belki maňa az berdi diýip öýke kine bilen, gahar bilen, göğrüpçülük bilen bu özüne berilen zady ulanmadı da yere gömdü. Köplenç beýle de bolup bilýärdi oğanlar. Hudaý adama her kime başardygyna göre paylap berdi diýilip yazılan. Biz bu zatlar bu tımsalın üstü bilen şu zatlara göz yetirýäs. Her kimin başardygyna göre hyzmatları berýär Hudaý. Öz padşalygynyň giňelmegi üçin. Kimdir birine vagiz etmek, kimdir birine öğretmek, kimdir birine aýdym aýtmak, kimdir birine mugallimçilik, çopançylyk etmek, hoşgabarçylyk. Umuman aýdan wagtynda Hudaýyň padşalygynda ruhu, syýlaglar gaty köp. Her kime isteýişine göre baş çopanımız İsa Mesih, her kime başardygyna göre, özünün isteýişine göre, sadıklygyna göre ruhu syýlaglary paýlap berýär. Köp adamlar özüne berilen ruhu syýlagy ujypsızca görýärler ve beýleklere ulu syýlaglar berilen ya ulu hyzmatlar berilen, maňa kiçijik beýle bir ähmiýetsiz ya da göze görünmeyen bir hyzmaty berdi. Şonuň üçin gaharly, öýke kineli, beýleki göze görünüp duran hyzmatkarlara bolan görüpçülük bolan wagtynda adamlar özüne berilen kiçijik yumuşy etmekten yüz öwürýärler. Näme için maňa 1 çuval berdi? Olara köp berdi. İşletjek däl. Gömüp goýjak gelen wagtynda öňüne zyňjak, yüzüne zyňjak. Al, maňa beren 1 çuval puluň ine şu. Çünkü sen meni olar ýaly deň derejede görmedin. Köp bermedin ya da maňa ulu hyzmatlar ynanmadın. Men bu hyzmatlary özüme utanç bilýän, kemlik bilýän diýip Hudaýdan öýke kinide ýaşaýan adamlarym bar. Emma Hudaý adalatsızmı? Bu tımsaldaky hojaýyn birine 5, birine 2, birine de 1 çuval pul verdi. Altın gümüş verdi. Hojaýyn adalatsızmı? Yok. Hojaýyn adalatsız däl. Yazılan hojaýyn hyzmatkarlaryny gowy tanıýady. Bu hojaýyn her bir hyzmatkaryň her kimin başardygyna göre olara berdi. Eger birine 5 veren olsa onda onun 5 başaracakdygyny bilýärdi. Beýleksine 2 çuval veren olsa onun onu başaracagyny bilýärdi. O 1 çuval alan şol 1 çuvaly başaryp görsün diýip onun başarnyklygyna göre ona bir pursat berdi. Emma iň soňunda 1 çuval alan adamın ýüregi doğru yürek däldi. Padşah bolan, padşalyga bolan, umuman aýdan wagty peýdasız bir hyzmatkardy. Soňunda padşah ýene adalatly edýär seredin. Köp adamlara bu adalatsız ýaly bolup görünýär. Bu 1 çuval alan adamın elinden bu çuvalı alın, bu pulu alın. 10 çuvallı, yankı 5 çuval alıp yine 15 çuval üstüne kazandı. Şu 10 çuvalla bunun 1 çuvalını alın da ona berin. Kimde bar olsa ona yine berler, ondaki bol olar. Kimde yok olsa onun elindeki hem ondan alınar. Peydasız hyzmatkary dözaka atın. Bu da biraz adalatsız ýaly bolup görünýär, emma aslında beýle däl. Hojaýyn adalatly çözgüt çözýär. Kim peýdaly bolsa ona yine de berin. Çünkü ol az zatda peýdaly, köp zatda da peýdaly bolar. Eger az zatda peýdasy degmeýän adam köp zatda da peýdasy degmez. Şonuň üçin elindäkini alın diýär. Muňa 1 çuval berseň hem 10 çuval berseň de munun ýüregi dogry däl. Näme üçin? Ýüregi munun ilki bilen bu pulu beren padşaha garşy dogry däl. İkinciden munun ýüregi daş töwerendäki beýleki hyzmatkarlara bolan ýüregi dogry däl. Diňe görüpçilik we ýigrenç
öyke kiyini içinde yaşayan bu hizmetkardan Hudaýyň padşalygyna hiçbir peyda yok deyip aýdýar. Sonuçta her kim hak eden payını alıyor. Biz Hudaýa iman edýän adamlar, eğer Hudaý bizi halas edip öz padşalygyna alan olsa, yüreğinde hakikattan ebedi yaşayışın barlığına, bakiyetinin Hudaýyň padşalygynda geçecekliğine imanın bar olsa, onda sen Hudaýyň hizmetkardygyny unutma. Hudaý sana başardığına göre ruhu sıylıqlar, başardığına göre Hudaýa hizmet etmek için mümkünçilikler, ähli zatlar sana berildi. Köp adamların yanlışlığı yanlışlık etme. Ey Hudaý bana köp zatlar berse, men ona köp hizmet ederdim. Yok. Hudaý beýle hareket etmeye. Eger şu gece gündüzde senin eline Hudaý näme beren olsa, şol beren zadyna göre sen ona hizmet etmege başla. Doğanlar adamların Hudaýyň padşalygyna peyda getirmege wajipdir. Çünkü hasavat günü imanlılar da hüküm kürsüsünün önünde durarlar. Olaryň her birinden padşalyk üçin näme peydaň degdi diýip soraljak. Şol wagtynda senem ýanky bir çuval alan adamın ýagdaýyna gelip padşalykdan atılma daşaryk. Hudaýyň öňünde şu sözleri eşitjek bolup ýaşa. Doğru ve ýagşy, sadyk hizmetkär. Az zatda inamdar boldun. Indi men sana köp zatlara inanyp bilýän, gel hojaýynyň şadlygyna şärik bol diýen sözleri eşitmek üçin bu dünýädäki her günkü günüňe Hudaýyň padşalygynyň giňelmegi üçin ýaşamak seň üçin dogry bolýar, meniň üçin dogry bolýar. Adam öz durmuşunda näme zatlar bilen Hudaýa hizmet edip bilýär. İlki bilen doganlar diňe pul meselesi däl. İlki bilen adamlar öz wagtyny Hudaýyň padşalygy üçin berip bilýär. Eger sende köp wagtyň barmy? Hudaýyň ýygnagynda, Hudaýyň padşalygyny giňelmek üçin öz ýerini tap ve Hudaýyň padşalygy üçin hizmet etmege başla. Wagtyň. İkincisi, Hudaýyň sana beren syýlaglary. Nähili syýlag beren olsa, şol syýlagy bilen Hudaýyň adyny şöhratla. Üçüncüsü, gazancıgyň ondan birini Hudaýa bermek borçdur. Ondan galanını da köprägi bilen Hudaýyň padşalygynyň ösmegi üçin maddi baýlyklaryňdan, eýe bolan mal mülkünden Hudaýyň adyny şöhratla ve beýle Hudaýa secde etmege başla. Çünkü bu üç zat her bir adamın durmuşunda bar. Käbir adamlar diýär, mende hiç zat yok, baýlyk yok, mende belki ruhu syýlaglarym yok. Men öwredip, ya wagyz edip, ya hoş habar hiç zat etmeni başarmaýan. Emma wagtyň bar, can saglygyň bar, elin ayagyň işleýän. Hudaýyň ýygnagynda ýöne bir arassaçylyk ýuwup süpürüp işlemeli, şeýle doganlara hizmet etmeli bolsa da şonu etmege başla. Çünkü az zatda vepalı olsan köp zatda Hudaý sana inanyp bilýär. Musa Hudaýyň öňünde duran wagtynda onu hizmata çağıran wagtynda men geplep bilmeýän, men gowy eşitmeýän, men sakow gepleýän, nädip meni faraonyň öňünde durup bilen başga birini seç diýen wagtynda Hudaýyň gahary gelýär. Hudaý şeýle sözler aýdýar. Geplemege dili, eşitmege kulagy men bermeýänmi diýär. Hudaý birine, eger Hudaýyň öňünde sen vepalı bolsan, Hudaý sana gerek olan syýlagy, gerek olan mümkinçiligi, Hudaýy söýýän yüregiň bar bolsa, onun padşalygynyň giňelmegi üçin hizmet etjek yüregiň bar bolsa, bir hizmetkäriň yüreği bar olsa, onda Hudaý sana gerek olan ähli zady berer. Yüregiňi Hudaýyň öňünde dogurla. Hudaýankı adam ýaly bolma. Daş töweregindäki adamlara görüpçilikde ýaşama. Hudaýa garşy öýke kinede ýaşama. Hudaý bir çuval beren olsa, şol bir çuvaly işlet. Hudaýyň peýdasy üçin, padşalygyň peýdasy üçin. Wagt geler, sana biri alıp sana ikini verer. İkini başaran wagtynda üçü berer. Üçü başaran wagtynda dördü verer. Dördü başaran wagtynda sana beşi verer. Her kimin başardygyna göre Hudaý ona hizmetlary paýlap berýär. Hudaý adalatlydyr. Hudaýda yüz görme yoktur.
Hudaý bir çözgüt çözeni bolsa, ol hiç haçan yanlışmaya. Emma senin yüreğin doğru yürek bolsun ve Hudaýyň höküm kürsüsünün öňüne gelen wagtynda yüzüň kızarmasın. Ondan berekallah sadyk ve ýaxşy hyzmatkar, az zatda wepaly boldun, köp zatlara sana ynanýan, gel hojaýynyň şadlygyna şärik bol diýen sözü eşitmek biziň her birimize meýesser etsin diýip dilek edýän İsa Mesihiň ady bilen. Amin.